Önümçülüğün dürli uğurlarında dähmet çekýän ýurdumyzyň işe telekeçleri halkymyzyň ösen isleglerini idigiderli öwrenmek bilen harytlyk derejesi ýokary bolan önümleri öndürmek işlerine uly ähmet berýärler. Arkadaly gahrman serdarymyzyň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek barada aladalary döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikler hususy ulgamda işleýän adamlaryň zähmete bolan höwetlerini hasy artdyryp, olaryň halkymyzy ýokary hili önümler bilen üpçün etmekde alyp barýan işlerine uly badalga berýär. Şeýle asylly başlangyçlardan uğralyp işleýän hususy kärhanalaryň biri de Mar welaýatyndaky Şatumar hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň önümçülük toplumy daşary ýurt önüm öndürjüleriniň iň kämil häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen üpçün edilip, olar kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Ilatymyzy hojalyk we halkyň sarp edýän harytlary bilen üpçün etmek işlerine münasip oşunt goşýan kärhanalaryň işçileri her bir önümçülük iş günni ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Ýaşlaryň uly toporunyň rähmet çekýän büýük kärhanasyny esasan dürli renkli we dürli gowrumly gaplary gaplanan gap-gaç we egin eşik ýuwjy, agardyjy, tämizleýiji, aýnar hasalaýjy hemde bakteriýalardan goraýjy serişdeleriň, suwuk sabunlaryň, şampunlaryň, diş ýuwjy serişdeleriň, atyrlaryň ýüllerçe görnüşi öndürilýär. Bu ýerde öndürilen şyýly süpürgüçler hem özüniň ýakymly, hoşgoý isi bilen aýratyn tapawutlanýar. Günnelik öndürilen önümleriň hataryny eli we ýüze çalynýan ýağlar hem görkezmek bolar. Bu önümler berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe halkymyzyň uly sevildirýän önümlerdir. Harytlyk derejesi ýokary bolan bu önümleri daşary ýurt badarlaryna da uly barka ýokarlanýar. Häzirki döwürde işe telekeçler öz önümleri bilen işerki badarlarymyzy üpçün edip, belli bir bölegini bolsa daşary ýurtlaryň bir näçesini eksport edýärler. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan hususy kärhananyň esas aýratynlygy öndürilen önümleri gaplamakda zerur bolan dürli gowrumly yelim gaplaryň we olaryň gapaklarynyň 50 görnüşiniň ýokary tehnologiýaly enjamlaryň kömegi arkaly öndürilmegidir. Dürli görnüşli yelim gaplary taýýarlamakda gerekli bolan polipropilen çymal bolsa, gyýanydaky polimer önümler zawodundan hemde Türkmenbaşdaky neft gaýtany işleýän zawodlar toplumyndan alynýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe öndürjülük işleýän bu kärhanada iş tepkinleri barka ýokarlanýar. Bu ýerde öndürilen hojalyk we senagat harytlarynyň hil derejesinde aýratyn üns berilýär. Netijede Şatumar hususy kärhanasyna öndürilen önümler özüniň köp türlügi bilen tapawutlanyp, ýurdumyz boýunça geçirilýän önümçülük sergilerinde münasip orun alýar. Kärhananyň işe telekeçleri telekeçilik başlangyçlaryny östürmäge, milli önümlerimiziň dünýä bazarlaryna giň orun almagyna uly mümkinçilikler döredýän hormatly prezidentimiz, arka daly gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadamyza alkyş döwürlerini aýdýarlar.